Assalamu alaykum hormatly gitaristler. Häzir bolsa biz siz bilen gitarany öwrenip bolarmy diýen tema barada gürleşedik. Ýani köp oglanlar gorkýar-da öwrenmege, mende talant ýok diýe. Şunu aýsam mende de şu gitara bir geregem ellek göremokdum. Ýöne özümde ynamam bad özüme. Aldym gitaramy, öwrenip başladym. Hemme zat bolýan eken. Şunu hakykatdan da bolýan eken. Hiç ýyl bahany tapmaly. Ay men sesim ýok, ay men barmaklarym kiçi, ay plan, ol bul o bahany tapmaly. Ýüregiňizde isleg barmy? Diňe öňe. Ýagny nähili? Gitara öwrenesiň berse, ilki bilen siziň birinji oçurt etmeli badyňyz gitara alýaňyz. Bir gitara satan alýaňyz. Başda bir arzanrak alsaňyz bolýar. Öwrenýänçäňiz arzanrak, ýöne sesi normalny gowy çykýan arzanrak gitara alýaňyz. Ondan soňra eger töweregiňizde öwretýän molum zat bar bolsa, oňa gatnaň. Eger ýok bolsa, YouTube videolary bar, bir giden pesli men videolaryň ýa-da menden başga-da türkmen oglanyň videolary bar. Orça bilen ors videolary bar, görüň öwretýän, gitara öwretýän. O bolmasa gitarist çalýan adamlaryň ýanyna terkeşiň, dostlaşyň, şol ýaly gitara öwrenip bolýar. Sesiňi köp kişi sesim ýok diýe, sesiňe maçylyk gitdi. Bir gitarany çalýan, sen gitara öwrep gulagyň eşitýär-de, eşitýän zadyňam şoňa görä sen sesiňi aýtjak bolýan. Ýoşda ony öwrenip gitdi. Menem özümde size kömek ederim. Edibildimden videolarym bilen. Başga näme zat? Men gitarany häzir aýdyn 5 aýda öwrendim. Salasy, beýliksi bilen. Ýöne hiç açan dron ýerinde drongo, diňe öňe gitdiň, öwrenip gitdiň diňe. Şol ýaly. Näçe owadan çaldyňça, owadan aýtdyňça sesiňi gowlandyrjyňça gowlandyrmaly. Hiç ýyly bir ýere gitdim diýen zat ýok. Şoň üçin hiç açan özüňe bahana tapmaly. Sen näçe ýaşyňda bol, sen barmagyň uzun bolsun, kiçi bolsun öwrenip bilýän. Men barmagym özleň duşlamdan häzir kiçi, köp kişiler bar tutup bolmak ýa-da barmak getenok diýen bolýar. Men barmagym özleň duşlamyňdan bolmasyndan kiçi. Men şonda da çalýan. Men käwirden duşlamma barmaklar uzun, olaryň gitara çalaty gelýär, ýöne olaryň özüne anlam ýok. Şoň üçin de barmaklar uzun bolsa da çalyp bilenoklar. Şoň üçin hiç ýyl bahana gözlemän, ýa-da men şu barmagym meni işlän okşy prosta. Diňe bäri işleýär, bäri işlämek. Ýöne oň ziýan ýok. Şonda da men çalyp oturýum. Ýüregiňde isleg barmy? Boldy. Seňde durup biljek zat ýok. Bolýarmy? Bugunlukça sag bolun.